Salam hormatly vatandaşlar. Salamu aleyküm Sapar ağa. Salam Cemine. İyileştir. Selamun aleyküm. Sapar ağa. Buyur Goýmuşsunuz. Cemine. Şükür Köpden day. bäri ekrana çykamjak. Oo. Buyur Cemine. Sapar ağa bugün näme üçin täze Türkmenistan diýip başga zat bolanokmy? Reforma edilse yerine düşen okmy? Diýen soralar soramakçysy. Mesela şu soralar soralýa näme tarapyndan? Azrak pikir edip bilen gatlak tarapyndan soralýa. Yani bunun yanında da nemelerden misal alala. Näme üçin täze Türkmenistan diýende. Köne Türkmenistanda nämeler bolup geçýär. Şo soraglary ýa-da misallary bersek gowy bolarmy kan diýen Sapar ağa. Oo Cemine. Biz şu käbir zatları aytmadan mücadele etse, halk düşünmez, kabul etmez. Bilyada ağacı hakikatler vardır. Türkmenin özünü görmeyen, içinde onu son görüp bilen nokta. Olmasa göz görtülü görünüp durulan zatlar vardır. Hani yani eşitme de käbirden gatı ağırdır. Yani şuun bir bölüklerin aydalı. Bunu portu bölük edip aytmadan embejetini beyin alır yalağım der, götürür yalağım derler. Yine Türkmenistan şu yağdayları ne et düştü deyip kən iyimde seyredip analiz ediyse, çünkü sebeplerini iyi bilecek olup onun şu düğüne girdiğince korkunç zatlar öňe gelýär. Ol yani diktatör yani Berdimuhamedov yani Yadov tip demedilýär bolun. Olar yani piramidan yani iceberg'in suwun yüzündäki görünýänce bölügidir. Onun näme diýin kanap ýeňil kelle ahallyny tapdyrlar depede goýup şoň arkasyndan döwran sürýärler-de. Gaty kän Hudaý saklasyn. Siz kelläňize gelmejek zatlar badyr. Yani kanap bilmenem onun perde bulunýarlar-da. O ikramsızam ömründe hiç zat görmedik bir yetim ayalı öýüne salman padede çikelende padede yatıp duran dem börün beýik ferdaryň beýlekrem unitaz uglap görün soğutsuz diplom bolsa da kandidatlyk bolsa da kitap ýatsa da kellesi aşyk onun kendime geçen okumukan diyen sebebi özüm beyle oynattıp bilen adam ben yani beynisi cüyeceğin kadar ulukandı deyip hatavet bilecek kelle. Buna ben yönü boş vurlar oturman soğutnamalarını yani tirinem hem ben bilen soğutnamanı 4-5 tane primerde getirip verinde kıyıklıca. Şu devlette näme üçin iki tane kurs var. Pulun iki kursu bolýar. Bolup bilýän net. Sen özüň jogap berinde Türkiýede şolary iki kurs bolsa, Türkiýe näçe gepli ýaşap biler. Ýa-da Şwediýede şu iki kurs bolsa, näçe ay ýaşap biler. Bana o başka bir yurtta bir misal var mı kan diýip sorayan yok yani çıkan ok. Döwlet kursu diýip ýa-da Garabazar kursu diýip aýdýarlar. O akyl almaz bir zatlar bular Sapar ağa. Indi bunu bir garada goýaly, bu bir nemesi. Indi iki türlü döwlet sowda nemesi wada. Bir döwlet magazinleri, beýlekden kommersiýa magazinleri. Şuraya ýaraklap bolup biler.
Ha? Kemine. Sapara, o yankı doların emesine benzeş olam olam beyleki görünüştü hele. Inni Ha. şu ikisi bolon yağdayında. Şu tayda korrupsiya bolma, oğurluk bolman başka vırdat bolup bilir mi şu tayda? Arasalık ya beyleki demelik o Hmm. vırdat bolup bilme mümkünçülüğü var mı ne? Şuna cevap verin de. Yoktur. Kemine. Ne şu var olsa ne büyü. Şu var olsa korrupsiya, oğurluk var da gurrun etmek hiç hakkında da yoktur. Yine şu iki faktör. Ben o başka da faktörler kendir. Ben onu şu iki faktör alyanla. Şu iki faktör bağ olsa ne Edi Türkmen halkı o spesyalistler, alimler, yazıcılar, şairler, jurnalistler siz 30 yıl şunu görüp bilmedik bolsanız sizden cahil adam dünyada yok demektir. Yani şu iki faktör bağ olsa şu tayda hükman 100% oğurluk olmalı başka da bolup bilen yok. Siz şunu ne yapıp düşünüyorsunuz? Düşünmedik bol yani. Düşünüp anırsına da geçiyor. Kötü mü yani? Ana, mesele şu taydadır. Şimdi buna kim bu cevap veriyor? Ha. Yani şu tayla gelelim. Ne, yok oradan başlayalım. Zampret var mı? İktisadiyete cevap veriyor. Ha. Adır. O Ministerstvo Ekonomika diye bir ministerstvo var. Federalak kuruluş var mı? O ministri, bu toparın borunları var mı? Adliyeleri, görleri, leherleri, institutları var. Bar. Şu iki faktörü şolar görüp bilen yok mu? Şolar personalini şu da cevap veriyorlar. Ya da şolar ediye. Beyleki ucundan seyretsen. Doğru. Inni şolun adını bilýäňiz misiniz? Şol adamlar. Näçe sanakdan pret boldy da. O açır sowdan başlap, açır sow çok birdi. O ýydynaky soňky. Şolar nirede? Ne şu narkotik tüwdäsinde dünýede bir ýagdaý bardyr. Tutulýanlar kiçijik satıcılardır, ullanıcılardır, küçülerdir. Ullar hiç wagt satılyanlar, tutulyanlardır. Seyrek Bayını da tutulyanlar. katı seyrektir. Hmm. Baronlar arkada oturuyandırlar. Ha. Yine Türkmenin oğurluğunda da, korrupsiyonunda da şu adamların adının bilýäniz var mı? Tutanınız var mı? Ha. Kime oğru, kime doğru deyip emebiýäňiz. Şolong adyny tutup bilmeýän bolsaňyz, siziň o zatlar barada gurrun etmäli de, moral hakyny da ýok. Ha. Ona ikisi bir tamamlap bu da. Yani şu alt yapısı şeyle olsa, şu tayda 1%, 2% değil, 100% bolmaly. Oğurluk bolmaly. Dige oğurluk bolmaly. Başka hiç zat bolup bilen yok. O tayda ne halal, haram deyip o ağlarından bölürdü. Büyük. Şol. Onu sen prezidentin o demetecek bolýan. Prezident diýilen adam şu adamın ne emediğini düşünýän adamım değil. Şoň üçin yeňil kelle bir kana akal intap üstünde koyup aşağına keyip çekkerlerdi. Hödürünü görýärler. O da da bolom atlaryny bir ýuwaş aýdyp başlarsa, olaryň gatken. Onun ne şunu yine de bir zat gelýändir. Türkmenistanyň birjasy. Yine şu birjada kim birjan başlygy ornwasarlar bağ bolsa şonuň ykballaryny iderlap görüp. Ne şu birja Türkmenistanyň ähli baýlygy şu taý üçge näme edilse de şu taýda edilýändir. Ne oğurluğun in ulusy şu taydadır. Beýle oğurlar ýa çok oğur ýalakdyr. Nähili ulu oğurluk edenler. Ve şolonkyň ýanyna inni şol adamlary bir iderlap görüm şolun kariyerasyna, autobiografiýasyna.
Şuat mirelerde. O ne ile yani kariyerin nemeleri geçtiler. Ne şu tayda Türkmenistan'ın iktisadiyetinin tozdurmasının düğü yatanlar. Ha, başında ne hemen gurrun ediyorlar? Ne şuları saklayacak olup şunun ağıtları intak ekranını bir yerde geçen yeri yoktur şu adamın 30 yıllık içinde. Hiç bir yere o aitma yani. Hemçin aitma. Hiç. Son- Ne? Gatekeeper diyen demen nemeti şutaydı yatandır. Deru şudur. Men jurnalist yani şudur. O ben korrespondent diyenem şudur. Adamların ünsünü gidecek yemelere koyup durmakta. Ana dinni yine iyine gidelim. İktisadi fakültetler var mı? Üniversitelerde, enstitütlerde. Var. O. Beyliklerim var. Yönetim enstitüsü var. He? Hem menemelerim var mı kendi yani? Solon zabıta federaller var mı? Muallimler var mı? O doktorları, kandidatları, o üçüncü stepinler var mı? Rel şolar ders veriyorlar okuyuculara, studentler. Şu da adın ne emediğini bilen o. Şu da adın ne emediğini bilmeyen adam, yani ilk kurs, birce, devlet, hem hususi mağazayla bolmoğunu, ne getirici yani bilmeyen muallim bolup bilir üniversitede. Şimdi şolar o binlerce okuyucular ders veriyorlar da. Böyle pul verip pul alıp okutal giydirler şutaydı. Paral muhtem derler. Şimdi şu adı öğretip bilmeyen muallimler cezalarını hem olmalı gibi. Sapara ben yine şu zatları öğretip bilmeyen muallimler kimi yetiştiriyor deyip sonra ondan sonra cezasını son kesmeli mi kendi yani? Ne? Türkmen'in ekrana çıkıp yürüyenlerine görüp görsünüz be. Şurayalak tema, gol oyunu barayan, barıp bilen, yani barikadan o yüzünde ya bu yüzünde tapav yoktur. Bana şurayalak Türkmen görküyordum ya 30 yıllar. Şu zaten ne şey de değerli. Görküyüp bilen adam, ya dilini alan adam ma vurdu aydın. Sapara bunu Türkmen bedbahtçılık şu taylarda yatıyor. görkezip bilen adam var olsa bu yağdaya gelinmezdi. Son ben bir zat ne edecek yine ulu oğru deyip aydiyanız olur. Benim fikrimce oğru değil mi kendi yani olur soyguncu olmalı. Oğru o gizliğin hiç kim görmeyen yerdeydi. O bir zatı almak da iyisinden havarsız. Gizlenen yerden ya da onun girmel yerinden almak da öyle bulur. Açaçan edip durda şu an seyretsen o görünüp durda. O dolar yani iki kurs. O devlet mağazine, o devletin pekarnısı diyorlar ya da hükümetin deyip aydiyalar. Nemede halkın dilinde. Bu zat bağır olsa bunun arkasında bir soygun var. Oğurluğu hem değil. Oğurluk eyyem yani gizliğini almak. Soygun açaçan. O gözüne basıp o zorluk bilen almak. Dayda şu zaten var. Bunu şunun için aydı yani oğurluk olsa yeniden o olaldı mıkan bulaldı mıkan deyip o aytman bilirsin. Açaçan görünüp dur soygun. Ne? Son, o yine de bir zadaydan sapara. Onlar ullakan o soygun işini geçiriyorlar. Son kicicek o nemeler tapyalar da şahsiyetleri tapıp o yine bul oğru diyorlar. Onam kimin üstüyle aydı ya soygun işini ediyenler aydan o konu öz ağızlarıyla. Yine yankı çavuş var. Son beyleki çeviş var çok kasakkalı değilene. Şoların üstüyle neme diye tankit diyen sözüm nemesi bilen tökmet o tankit adasında yön aslında tökmet hükmünde. Sovet jurnalistleri hükümet bilen tankidin tapavını bilenlerdirler kimine. Ondan erkin jurnalist bilen yani taraflı jurnalistin tapavını bilen okurda.
Ol öwredilen ok. Sovet demetinde şeydirek. Hava. Yine hava Murat Razzak diyen ildeşimiz yazıyor. Her oğurlan, o oğur del mecbur oğurluğum oğurlavan bolýar ya da. Yani o soymak ya da talançılık etmek yine Bayramhan diyen ildeşimiz yazıptır. O başka bir mesele. Talançılık buların edýän işi, soygunçuluk. Şonu Ne ýaly. deme? Şu Berdimuhamed'in yeğenleri, onun ayarlayanları bu arada yani 4 yıldan beri ekrandan düşen okta. O olur hediyeler. Dedim bu etini çıkarıp hediyeler. Yani şu aşağı naklan hediyeni. Kulonku yani dünyada kulok diye de. Ne şunun alak. Olurum şu yengilkelli akallı. Akallam köp yengilkelliler bolýan eken men kemine men özüme akallı bolýan. Şeylerek ýagdaý bar eken ne. Bolmady bu zatlar görmedi ýalagam derler. Ya olary öňe çıkarıpdyrlar arkadaky adamlar başka da ol ine O ahallyň hiç ilde işleri hem ýok bularyň. her biri şu Berdimuhamed'in ähli tohumunu goşaňda şolardan baýda. Ha. Indi men bir haýyşym bar. Ne Zawka federaller vardır, iqtisady nemede. Rektörler vardır, prorektörler vardır, muallimler vardır. Siz yine Türkmenistan'ın Bijrat'ın o baştan tarihini onun kadrlarını şu Bijran, şu devleti getiren velelini, getiren teydatını bir kurtavoy işi alak yani diplomlu işi alak ya da kandidatska doktor stependaki işi alak şunu bir analiz edip halka götürülen. Yani şu size şunun için Türkmen'e Nobel premisi bağ oldu. Şunun için size şu premiyanı verirler. Türkmenler verirler. Cüzünden çıkarıp. Yine Türkmen'in bedbahtçılığının sütünü şotayda yatsanlar. O da sütünüdür. Ma. Indi sapara yankı neme yerden devam edeliz. Yankı institutlar meselesi. Institutlar näme üçin bar? Häzir umumy soral birinji biz bu soru sapara. Institut näme üçin var? Bütün dünýäde institutlar var. O soň bu soruga jogap beren soň Türkmenistanda näme üçin var diýip soraly. Dünýäde näme üçin var? Institut o institut diňece bilim alınýan yer däldir. O bar ýalňyşlary ýüze çykaryp, o anyklap, barlygy gözleg işini geçirýän we şol bir wagtda da adam ýetişdirýän guramalar institut nemesini berilýär we institut ady diňece olam däl. Hiç ýeli o bilim bermek, adam ýetişdirmek nemesine değişli bolmaýan guramalara da institut diýilýär. Ýani institut diýmek guruluş diýmek gepin gysgasy. Bunu bilim berýäni bar, bermeýäni bar. Ýöne umuman bilim berýänini ele alsak, bular hem barlygy gözleg işini geçirýär, hem adam ýetişdirýär. Şo barlygy gözleg işleriniň netijesinde çykan ýalňyşlyklara ýene-de başga bir barlygy gözleg we işler bilen şo çözjek bolýan bir guramadyr. Indi Türkmenistanda näme üçin bar bu institutlar? Adam zaýalamak üçin pulunu alıp adam zaýalýarlar. O pulunu alıp adam zaýalýarlar. O indi sapara ýanky näme gelelde? Iqtisadyat değişli institutu ele alaly. O ýurdun içinde bolup geçen zat häzir şu soňky bir aýyň içinde bir näme etdiler de dollar düşürüp o entek bilen oklaryň emel usulda iqtisadyata garşmagyň bular entek bedelini näme edip gören oklar ýaly töläp gören oklar bolmaly. Indi şo zady bir maslahat berjek, öňüne aljak o institut ýa-da adam ýok da ýöne sözde bar. Şu zadan boldy. Yok ne kemine
bir vazife dilinde de bir zat vardır. Ne men özümü geçmişi atlap neme diyenler. Ne ben ne zaman istiridip bellediler. Ben özüm yoktum ama. Ya nal çıktı bir yumuşayı verdiler. Şu tayda şunu eşitip sonra onu çağırdılar geldim. Böyle işlerle uğradı dedim. Burada ettirmeyen ortalar. Yani ben reform etmeli yani. Ben etmeli bunun çubuğunu yok. Şu an piyatket beriyen ortalar. Ardam yapıp önlerine koyuyordu da. Yani bağ kulüsmen bir kananak ardamı. Bağ okuyun kimliğini aydıvam geçin sapara. Doğrugullu bağ kulüs diye. Yani Neymiş tam diye? yani ampret oğlu hocaluğuna. Yani agroframation kompleksi cevap veriyen. Sizin üstünüzdeki bir adam da. O ministerstvanın üstündeki, bizim üstümüzdeki adam. Şimdi o korku dememiz şol. O işin götüne toklayıp şey yazıp veriyordu. O gözümüz halini yırtar. O böyle kızgın olma. Bir son onun düşünüp ne kadar. Kısa başında yağday buldu da. Son? İnni şu iki tane sistemi var da. Devlet magazini, husus magazini. Yine bir de 92. yıl ödeyen, yanlış tutmasam. Yani ya 91. Prodavuşprom deyip bir ministerstvo var. Ve önümçülük ministerstvosu. 70 yıl şunu Sovet Soyuz'u bilmedi. O tayı batka, balotutta. Oğurluğum hem bir adam şu tayda da özüm hiç gibi lokan servis nemesi yoktu derecesem katı nemette. İşlen adamlar bilendir. 70 yıl akıl Sovet Soyuz'un demesinde teritoriyasında şu Prodavuşprom şuraya alak deme iyidir. Şimdi şunu bir de verdiler. Batıp yatan nemeni. Onun demesi minister olan demesinden bize birinci ornuna teret verdiler. Aliyev, Beşim Şarif diyendir. Şu an bir olsa benden salam. Yalanım olsa çıkıp aydarına. Yalan söyleme deyip bilen olur. Şimdi onu düzdür yalak derler. Batkı durşunu. Yani şunu düzeltmek için alan vadımıza şehrin içinde şolun kran ilişkisinde fark gördük de. Güvenim saklanan yeri. Hatta uç yıllarını sallanan neme de. O da sakladı. O tayda halkı öldürüp oluyor da. Hen çiğ görür yalak derler. Onu berdi dedim güvenim saklap olmuyor. Bunu yem etmedi. Dedim o şıkran iş piyadetini vurur. Bir yılla, bir yarım yılla Sovet Soyuz'un en ulu birinci sallanan o şıkran işedir. Türkmenistan'da. O en kovu şeyli. Bilmedim. 20 bin ton mu? Ya ondan köprek mi? Bir yarım yılın içinde saldık. Ya bir yıl 7 ay mı? Şöyle oraya alak. Onun ikinci laryoklar var. Onların görür alak değil. Yani tek havaları bilen olsa şöyle urgu adamları bilen olsa demedir. O tek havalarına traktör etip tekillettik. Bir sefer bark görümüzde işte traktör çağırıp buldozer çağırdı diyordu. Onun kors balkon bilen ağlar 40 kolluk. Yani hal muradın bir o da şu vardı. Yağmur. No. O kıyık geliyor. O bizim yemeğim nerede ya? Dedim bunun içinde dedim. Bu önüm satrayalık da değil mi? Teresi kurup veriyor. Kim size ruhsat verdi? Hiç kimden ruhsat soramam. O bizi düzeltmeli yerler bir düzeltiyor. Şunu yıkmasam teresini kurbanım düzeltip bulurdum. Ya iyi şey de etmeli. 31 yılın içinde ya 39 yılın içinde bazıları tek adam talep verdi. Onun ehli laryokları şu yani mutluluk ayakları yokları vardı.
Şoları yıkıştırıp hemmecen täzeden alıp berdik. Bir yarım yılın içinde de hemmecen privatini derdik şoları. Ha, şu bazı yerlere. O lar yoklar var. Ağlar yoklar ettiniz ha. O. Onu geçecek olsam hem de ne bedip oluyor. Yani hem devlet magazinler şunun içinde var. Bir yılın içinde edip oluyor da var. Siz Şovaut'tan neme başladınız da onda? Neme O. şu devlete değişli olmalı değil de devlete değişli olsa şu başına gelen adam uğurlap biliyor. Ona da şeyle var, karşılık var köydüler. Ne ben şu karşılıklara baydık vereyim ne. Şu demede Padırdıleniyede, Glavtviliyede baş upravleniyeti var. 17 tane adam işledi. Bir Kurt kıyı maya deyip şu upravleniyen Glavni nemesi, neçerliği. Ne şolarım çağırdık. Lar yokçularım çağırdık. Hem mecetin. Bir ne ben özüm çağırdım. Onu gurrun geçirdik. Adamlar şunu düzeltmeli. O sizden çörüğü yiyen çağırın bekleyen. Ha. Yönü şotayda birinciden arası olmalı. İkinciden öğünüm olmalı. Üçüncüden düzgün olmalı. Yönü bunu hem beceri hususu eyeçiliğe geçiriyor. Yani upravleni de sizden kömür etmeli yani. Onun düzgünü demediği volun yani upravleni sabatiydi diye de. Ay bulor diye meyesişniktir diye. Bulor atman diye. Okey. Yine bir tapır çağırdık. Onun için meclisinde eşitlik görse. Onun yine de bir tapır yatlattık. Bu oyun ne? Şunu etmeseniz gerek oldu hem yani işten ayırarsın. O bazı vinçilere de sizin hem yani boşa diye yani targov teknikum vardı. Şu taydan sizin şağırlığınızı bilmeyen sadece yaşacık uğrunlar var. Şoları veriyor. Yani bir tapar yine size haişe diye edin. Bazı vinçilere düşündüler. Yönü bizim kılafkamı düşünmedi de. Yine de ön kısmı devam ediyor da. Sabotaj etmen ha. O Abdelkadir çağırıp 17'sine ben öz kolum bilen işten hoşattım da. O bana onu pay belli nereye tutacaksın diye aşağı. Tapar ne edip diyorsun? Bizim şular bolman o. O adam oymandık diye de. O gerek geldi. Olur ya adam gerek geldi. Onun nifes tutar böyle zang edip yani kalnalar vardı aga kan. Bana çok değerler gerek. O üniversitenin ne bu yerler var. Şular dip çotaydan kamplikte var dedi. Upravlenen terden vurdu. Ola ne devletin içindeki adamlar bunlar. Şimdi devletin başındaki yani kalkozlar var. Yani hususi elçiliği geçti onlara öğünim veren yok burada. O ne sev ne aydın sapara. O sebebi şunu sabativ de diyorlar da yani Sabotaj. şu Glavkan nemesi şu taylığım tercihini getiriyordu. Onun şunu nemetme için kalkoz başlıkları yığınladık. Dedik de bir ay sizin bir önümüz Türkmenistan teritoriyasından hiç yeri hiç saat çıkmaz. Şu magazinleri bir yançağım. O olmasa yani Kazakistan'a da gidiyen ekenlerde şu tayını yiyip nemediyen ekenlerde. Üstüne bir aşmant verseler pulun şu pulu kazancı şu tayda da. Oğlum dayav kalkoz başlıklarını Kerim Ahmet der 40 yıllık kalkozun başlığı diyor. Yani 4-5 tane birinci sekreteri yaşayan adamlar olur. Ya şu fiiliyat, hormat koyuyat yetmese burun yok diye. Yani şolarım ettirdim. Ödüm düzelip gitti. 3-4 ayın içinde rayına minni yürüdü.
Onun maşinimiz yok, meğmenimiz yok deyip demet başladılar. Onun neyse maşin gerek. 20 sağlık maşin verenimiz biliyse laga demez şu. Magazinler, her magazine bir maşin verdik. Şu bahane olsa ortadan ayırıp ne kutusu içine işte. Böyle geç olmayacak yeri şu tay. Geçecek orta geçip oluyor. O şoğun cevap veren da minister var birinci olmasar. O da ne diyen diye, safır var şey, ne diyen, bizi maskara diyen. Ben dedim, o entek otur. Bir volontok ne bedersin? Gürleşeriz. O. Hani geçecek oradan boluyor ne kendine. Hem birinci sekreter ya ya minister ya yokorları deyip görmeliler bu aşağılara. Yani 5 kutu var ne şu Gılafkan nemetse. Yani bir de işten ayrılan son şu Gılafkan yemeyecek getiriptirler işi yani. Yani demek loşonu isteyene kendine. Ne? Bu bolun vakadır ne? Şu yalan yeri var olsa ne? Ekranı çıkılmayı bilirsiniz, bana da bilirsiniz. Yani şu an böyle cevap veren birinci minister vardı Aliyev diye. Yaşım çağırıyor. Ben çıkıp aydık bilir, hepar yalan söyleyen. Ya şu mayağı şu at yeri olsa bir işten kovmadım. Hemen deyip bilen olsa. O bitire değişirler ya da ben onu soram o. O Adel Kadir ne var bilmem ya prikadı şu olmalı. Ha? Ha şunu ettirmedik olsalar aradan yat ben gider. Hem için şu birinci vampretler var şu zatları cevap veriyor. Bunu yani prezidente Mehmet yerlerde siz cevap veriyor. Yok bular sapara o prezidente. Demedi. Ben aydıp vereyim bunu. Fikredim bir sana o Samsun'u prezident ediyen. Ondan sonra aşağıdakilerim diye ya da arkasındakiler aşağındakiler. Hem meclise o eden işi oğurluk, cümürlük, yeni bir zat, bir kanunçuluk. Ondan sonra o yukarıyını örköz ya da Samsun'u örköz ya yukarı diyelim. O Samsun prezidenti örköz ya. Son hem hüküm şoňa topulmaly. Meselenin hem meclis hem şo taýda değil de. Yani Samsun prezidenti Samsun edip koyan adamlarda ya da şoň arkasında duran adamlarda ya da şol soyup o soğuna o dövren adamlarda da o taýda duran Gurbanoğlu o havaram ýok onun köp zatlardan. Aýtjak bolýanym o Gurbanoğluny aýyrsaň meni düzelmeýse abi. Şu yankı ine garşy çykýan diýen adamlarymız var. O düşünen düşünmän hökmünde garşy çykýan bolsalar hem tapawdy ýok. Şolar da bitýärdi hemme zat. Soň ine şol adamlar nereden döreýär sapar ha? Ine şoňa da gelmeli biz. Diýme bilmem düşünmeýänliginden bolmagy mümkin. Näçe düşünmeýär? Lar ýokdy işleýän ýaşullar bar ekenden. Ken ýaşy bir çene barın. Şolara ken gözüm gördüm-de. Men neydim size şu at näme gadanýan bolsaňyz şonun 2 etse 3 etse gadanan realyk şert döre diýäsdi. Şoňa da men jogap berýän diýdim. Sizin kazanacağınız, sizin oğurlap kazanacağınızdan keyin var. Benim arkayı yatarsan. Onan bilen ok bu kan şu an. Yok onan yemettiler. Kıyın gelýär mi kan? Lar yokçular emetmediler. Kendi bir protesto vaat etmediler. Yani çok üstünlüğü var. Gılaf diye de. Şoları kontrol ediyen. Yani ministerstvo oluyor da. Çok ehli aparadı. Şolun yemetinden başka yerinden aylap çörük yerlerinde. Pul kazanıyorlar. Şoların nemesi kesilýär. O Kazakistan'ı veriyorlar, Ortaya'yı veriyorlar ödem. Yani akolun putemli. Gönemi veren oklar. Böyle yani düzgün bilen, neme bilen. Hemmesi
daş baş. Yani yarım uğurluk, yarım legitimli, yarım neme. O pulom direkt diyenen belli derler. Özgürlüğüne oluyor. Yani şolun kazançları neme diye, onun kalkoz başlıklarını. Na. Ana hem de yani söğüş yalaktır bu da reforma geçirmek şeyde oluyordur. O şu wagt indi reform edip bolýar. Yani häzir sapar aýna. Reform edip bolýar, etseň halas bolýarmy? Ýurt. Ben indi kemine yan studentler, yani institutlar var da ayttık da. Hawa. Reformany etmelierler şolar diýjek. Bolýar. Yo o oluyor yani Türkmenistan'la yani yalan devleti diyalog etsa. Onun Türkmen näme diýen bu däwe urlun, ýakyl käfeti urlun fenomena öwrülipdir da. Yalan. O yalanganly tökmeden bada. O da nereden gelýär? Ýene şonu araşdyrdım da ben kemini. Mektepten gelýär. Ni bu wezifeli adamlar bir gara goýuly. Ne muallimler var. Onun zawuşlar var. Şkol direktörleri var. O raýan o diýerler. Ablan o diýerler. Ne şolun ýerine etrap vilayet yani okuw nemeleri var ýa-da. Aran o ýalak. Onun bilim ministrligi ne şu kontingentin eden Türkmen halkyna eden jenayeti yani prezidentden yani ikisini bile koşup alanda da şolon günäsi düýede gulagym derler. O milyonlap nesili, diýune nesili. Birinciden yalan uğru derler. İkinciden däpde surlaryny ýok edýärler. Yalan var ýerde däpde surlaryny hiç adam alan ýok da. Onun sowusuz edýärler. Onun geleceği şolon üstüne atanakçılan netil yetiştirdiler de. O da birim değil, 2-3. Ödem direktinden başlayıp iyiden 9-30'u dıbanok olyan oldu. Sonundan başlayıp yalan söyleyip başlayarlar da. Çağılı onu hem de görüp oturuyor çağılı. Yığınaklarım yalan. Onun partisi yine şu propaganda demeleri var da. Orada duruşuna yalan. Siz ediyen cinayetinizi düşünýäňiz mi? Ýoldaş bollumlar. Direktörler, rawuşlar. Sizi doğru kabul etmeýär sizin eden dağıtlarınızı. Yemesin. Ben aýdyp oturýarlar. Şu iki prezident nähilek aýlygan bolsa da o sizin eden günäňiz şolon milyon etsizdir. Ben bunu etsem diýemok da. Milyon etsizdir. Siz netil koýdurdyňyz. Nesil zaýaladylar. Sapara neme var da mekteplere ýa-da ýene tapagy ýok şol etraba ýa-da bir şähere, şäherçe barlawçy gelse, şu barlawçy barlamasyn diýip ona neme uğra diýerler da. Diňjal mana mayopka mı diýelim, näme diýelim. Biz taraplarda ýene köýtene uğra diýerler. O köýtene uğradan wagty ýanyna da bir okuwçy gyzlar hem goşup goýberýärler. Men şahsen tanaýan da şonuň ýaly okuwçy gyzlary. O ýene 14-15 ýaşly gyzjazlar. O 14-15 ýaşyndaky 2-3 sany gyz hem goşup goýberýärler. Bu zatlar hem aýtmaly. Indi şo taýdan kim yetişmeli? Sapara bilimli adam yetişermi? Şo zatdan ine direktorun habary ýokmy? Mysal üçin o Var. Hemmeçetmeň babar var. Hawa. Men bilýän o direktorun o atlaryna çelli bilýän, o gyzlar ham bilýän. Men bilýän, başga men bilýän bolsam sapara beýlekleriň hemmejesi bar bilinýär. O näme diýip jogap berýär? Däldir kemini o başga ýerden barlyk barýan bolsa olur diýendir. Hawa. Ne ildeşler şu arada
bir pikrinizi yazsanız o aýdylan okdy, ýani bilinýän zat bular. Şo taýa ine o çağalaryňyzy uğradyp bilim alar diýip pikir edýän bolsaňyz düýünden ýalňyş bir zat. Neme muallimlere yine men bir dolanyp geleýin. Ähli Türkmenistanyna 30 ýylla edilen oğurlukluň şoň milyon kattyny ine sizin eden jenaýetiniz şodur. Sebäbi siz adyňyza muallim diýilýän bolsa şu edýän zadyňyzyň çağalara näme netije berjegini siz bilýän adamlar bolmaly. Onu bilmeýän ten muallim diýip utak barmaly hakyň ýok. Yani edýän zadyňyň şu. Haýsy mekdepde şu yani prezidentin portreti yok ya kitabın demesi yok. Ne bilimde başlangıç bilimde bir zat vardır. Şunun içine siyaset çalacak karışta şu tayda bilim yok diyendir. O ervet zat diyenler yok diyenler. Şunun muallimler hem beceri bilendir bilmelidir. Ha biz ne diyenlerler? Ne dersin? Ardan verirsin işte çıkarsın. Yetmen yersin. Direktör son yer. Çıkanlarım var. Ya da edýänlerim bar. Çoktur. Ben yine işten baktım. Diyen de adı doğurduğunu bilen oldum. Şunu ettim meteler. Alardaki işimde götümüze sok diyedim. Kimim olsa ministrim olsa deyip biliyordum. Bu beylekte ondan yokurağım olsa diyedim. Onun yapışı oturulur nemeyi değil. Ma. Ya bu zatlara da şayet katı kendim. Yok kendi. Halkın ona çıkamızda da bunu deyip biliyordum. Ben ne yığınaklarda da diyordum. Haydi erkek orada ya akıllı olduğum gelin de ben yerimi vermeyle. Şu mintte tayin diye. Şunu vermedik ama her zat. Şimdi çok okudan belki deme birinci forumuzdaki ministrlere, zampiretlere demelere geçerler. O bizim elimizde ihtiyar yok. İhtiyar olsa götürüp vereyim bu tayin. Ha? Yani sen ya ihtiyarını verirler, sen işlersin. Olmasa da aradan yazıp çıkarsın. Batyan olsalar, ne medyan olsalar. Hem de lazım cevapkaçılığı vardır. O neyle sen o tayda oturup hak alıp ondan bu adam olup biliyor. O tapavı da yok. Lan minister olsun. Onu yok olsun. Ne var olsun. Ya bu zatları bölme diyalakta atlar ya. Bilinme diyalakta atlarlar. Bu yankı kurs bolması ya bolmollerle ekonomik ağır bu kozu. Yani A harfin bilen olsam ekonomik de şu A harfi şu. Owa näme bardy ene sapara? Bu taýda enatalar o işläp pul uradýa, o taýda çağalar. O bilip bilmeýäňiz näme bolup berenni? O Nähil zaýalandy bular? Pikir edip bilýäňizmi? 5-6 ýyldan bäri hiç gitmäni işläp berenler bar ha. O milletin gorunu köttüler bular. Ne yankı mektepten şu korku yalan niden gelýär? Korkum şu mektepten gelýär. Milyonlap şu korkok yankı şu wat ýolunyň aşagyny porsu osurup bukulup yatan nemeler vardı. Şolary demetdiňiz siz. Geçiştirdim. Bir namus, bir gayrat. O kellete, düýjen kelleti ýaly adam geçiştirdim. Beýniyle nat ulanmasa kiçelýändir. Soňra çürşýändir. Sen 20-30 ýyl beýin ulanmarsyňdan beýin alarmysyň. Soňra ýa demokratik taýlaw geçirilýär. Bular kimi saýlap biler öýdýän?
Ağa aradan secerip bilen adam yok. O içinde taşında şunun alak. Ne yetiştirilen adamları görüp diyorsun. Ne şu aydalayan dağıtlar sizin bedbahtçılığın büyüğü. Şu zatlar var arada durum eden yok. Koruyunu üstüne varıp bilen yok. Yo, cemiyetin nemesi şo taýdan gelýär-de sapara. Ine çağılar. O 7 ýaşyna çelli diýip aýdýarlar. Nemerak ýöne 3 ýaşyna çelli hakyky nemesine o barya ýöne şo 7 ýaşyna çellinin nemäni alýar, başga birilerin terbiýesini alýar. Muallimim ýa-da ýene şoňa meňzeşlerin. Owa. Ondan soň näme bolýar sapara? Şo taýda nähil şekil alsa cemiyete şonuň ýaly adamlar yetişýär, milyonlar yetişýär. Bir sany illeşimiz ýazypdyr, ona ekrana bereli. O cennet ağan ýazwady, ikiňizden bir derek zada kelläňiz ağır diýäňiz diýär. O senin bir derek görýän zadyň o näme bolup biler? Aslında düýpli mesele bolup biler. Şu zatlaryň aňyrsyna ýetmeli. Sen mektepden çağalara o gorkuzup ýene tahya giydirmek, şu tahya giyme nemesi gaty näme sapara inanmarsyňyz problemaly bir zatdy. Ýene ýaňy bir illeşimiz hem ýazypdyr kommentariýasy ýaňy çykdy da. Şu muallim tahyany giy, o beýleki çykaryp jüýsüne goýýar. O giyesi gelen o. Saçynyň şeklini bozýar sapara ýaş nesil neme berjek bolýar. Saçyna şekil berjek bir üýtgeçik bir täze ýetişip duran neme adam da olaram. O saçlar gür pikredin edip bilýäňiz, oňa tahya giydirýär, bastyrýar. Olam şunuň ýaly çizik bolýar, men özümden bilýän de. On giyesi gelen ok şunu okuwçylaryň. Soň muallim bilen okuwçynyň arasynda şol dawa bar. Ertirýerden gelen wagtda tahyaň barmy? Giy, kelläňi giy. Jüýüňde durmasyn. Şonuň ýaly bolar bolmaz zatlar bilen geçýär. Onuň ýanynda ýene gorku nemesinem salýar. Olam ýetmedi. Owa öňe Beýik Sapar Murat Türkmenbaşy diýip bir giden nemeler bardy. O indam o arkadamyz diýýärmişler. Şo zatları öğrenýär çağalar. Ruhnamany öğrenip ýetişen nemäni görüp dursa häzir arkadaňkyny görsek nähil bolar. Şo zatlar hem ne pikirlenmeli de. Şo ýerde ýetişen ondan soň ýetişmese çüýräp gidýär. Ýurdun daşyna gelip gul bolýar ýa-da. Hünäri ýok, pikiri ýok, düşünje ýok. Dünýäde ösüp barýar. Dünýä internet arkaly hemme ýere bagly. Ähli maglumat'a bağlı. Olary görün, birem Türkmenistany görün. Soň bu zatlara o bir derek boljak bolsa, Demi şu tahyany ne ýoň ertekli, ýani milli eşik şonu taklamaly diýip demedi diýdi. Inni netijesine seredim. Milli näme bagly? Namysyňyz barmy, aryňyz barmy? Gayratyňyz barmy, gujuruňyz barmy? O näme gal? O tahya geýdin. Akylyň köpürlümi? O näme bol bu zatdyň netijesi bolmaly? Bilen beren netijesi ne? Şu çüýren türkmen jemgyýeti. Ne buňa da ne muallimler üstümizde neme var ya ol bahanadır. Ähli muallim bundan iş taşlasa suatlar ediler mi? Öyle buyruk nireden gelen olsa şolary seni idarlak etmelidir. Ministerstvo. O bilim ministerstvo. Şular ina cenayetin ullary şulardy. O cenayetçileri başka yerden ödülüyor. Bu zatdan yemesini problemlerin olayını barayan adamım yok. Şort nemeli yankı yengil kelli iki tane ahallin tartıptırlar. Bunu ekers olur deyip aşağını şayratıp görürler. Näde bolýar bu işler o soň?
Nädik bolmaly ýa-da. Ne? Täze Türkmenistanda şu zatlar bolmalylar kemine. Sapara. Sizin nämäňiz ekranyňyz doňdumy ýa-maňa ama şonu O ýaly. doňdy. Bunu näme etmeli? Kameraňyz täzeden öçürüp açaýmasaňyz belki. Kamera. Ana böyle. Ana. Hawa sapara. Ne? Şonuň ýaly nemelerden geçmeli. Indi şol mekteplerden o yetişip çıkan çağlar ýa-ni o Niýazow bolmaly ýa-da Berdimuhammedow bolmaly da başga näme bolmaly bular? O şol o taýdan çykjak kadrlarym şolar bolmaly. Başka zat bolsa o näme etmeli? Bilmedim näme etmeli. Bir ýyllap o her gün gurbanlyk kesmeli bolarsyň. Şol sistemadan hawa başga bir näme çykjak bolsa. Kemine ne şu wagt täze Türkmenistan ýetse. Türkmenistanna ýa-da Esengaň içinde okan adamlar barda. Nawa. Şolar bilen biledi. Türkmenistan galdyryp bolanok. Yok, kadir yok. Ters düşünýär ýa-da. Bizim nemämizdäki nemeleri ýem folklory. Ýa-ni Aşym Şarif Alif ölüpdir diye yatan yer ýatyp bolsun. Biz ne son klemelerde. Bular ýalak mektepden, institutda dine adam daýran ýap berdin spesialist çykmasy mümkin näet. Onu hemme kişi bilýär, okudyp gören adamlar gördür bilmeli bu zatlar. Bilip edýärler, ne günä şo taýdy. Onun o birinin üstüne yapıyorlar da. Şu prezident diye. O elbet. Yani siz şeyle olursan o başkaça bolu bilmiyor da. Siz şeyle olursan. Yine şonun için täze Türkmenistan gerek. Bunu nähile aýtsak, reforma bilen düzelmeýär. Reformanyň demesi maştaby kiçiräk. Reforma da o täzeden gurmak diýmek ýöne. Ýurdu reforma ýa-ni döwleti reforma etmeli diýilen bir neme ýokmu kendiýen? O täzeden gurulýar. O täzeden gurulan wagtda oňa o goşmaça at gelýär ýa-ni. O Türkmenistan Cumhuriyeti bolýar. Ona maýdaly. Ondan soň onuň konstitusiýasynda bir näçe ütgeçlikler giriziljek. Esasy o nämäne aýdyp geçerse para. Esasy ütgeçlik 21-nji asyra laýyk konstitusiýa bolmaly. 21-nji asyry entek görüp bilmeýän gatykän döwlet bar. 21-nji asyr barada hiç hil pikir bolmayan o adamlar, döwletler bar. Biz olardan däl. Biz olardan däl. Şonuň üçin ýene konstitusiýada da yer aljak maddalar içinde ýene şolam geçmeli hökmän suratda. Ondan soň siyasi partiýalaryň rollary bolmaly. Yani şo zat bolman siyasi partiýada dörep bilýän däldir. Konstitusiýada siyasi partiýany sıfatlandyrmasaň siyasi partiýa döreýän däldir. Hemme zadyň başlangıcı düýp kanun, ine konstitusiýa sözem ýütkejekdir. Düýp kanun hökmünde kabul ediljekdir. Birinji konstitusiýa sözü kabul edilen wagtda düýp kanun hökmünde kabul edilipdir. Ine Gaýsy Atabaýew döwürlerinden başlap. Bizim ine şo zatlara da iýe çykmaly. Bizim milli boljak bolsak ine şo taýlardan başlamaly. Edip bilseň has öňräne de gitmeli bu işin. O takyp milli bolup bolýan nädir? O takyp isem bolmaýan ekeni gördük. Sakal öýürüp. O sakal öýürüp o dindaram bolup bolanok. Olam görüp görürs, suud edýärler özleri. Hakykatdan o uzaklaşmak, o daşky görnüşinde bir nemenin barlygynyň o peýdasy ýok da. Görkezmeýär.
Yani göze görünýän zatlar o hakykatdan uzak bolup biler hakykatda. Yani şo zatlara da üns bermeli. Sapara. Şonun ýaly soň indi ýanky molimlary o näme bolmaly? Ine bularyň ykbaly. Giden nesil zaýalýarlar. Hatda şu wagtda o arkada diýişip ýörlermiş-de mekteplerde. Ine bu her bir o aýdylan arkada sözüne o bir gamçy nemes bolmaly kendi mene. O ne dua edýän ýöne olam az gelir. Başka çarak bolmaly kendi. Temine bu zatlara düşünmeyen adamlar çağalın yanına götürmelerler. Bu nedir? Qadağandır, cinayettir. Şu zatları düşünmeyen adam ini çağı tebelemeli, bilat öğretmeli. Çağın goluyunu goluylaştırmalılar. Şu adamlar o yakınlaşmalı değil. Öz çağları olsa näme boljak? Tapawdy yok. Özünkilerem gitmelimi? Yok. Deme kemine bu yani milletin önüne cinayettir. Kendisi dahil yani. O bir adam iki adam değil. O her yıl 150 bin ağzından ben statistik olmadan torşun tifirler bilem yok da. Ön kilemelerden neme diyenler 110-120 okuvçu 10 klas oturuyorlar. Bir bakşonçu da niyen olmalı. O ne halk köpörlü nemetli 150 dival yani. Köpölen olsa. O indi 10 klası nemeden de 150 milyon oluyor da. 1 milyon 500 bin adam. Yani 10 yıllık 1 milyon 500 bin adam daireliyorlar. O zaman ömrünü koyduruyorlar. Siz bu nesil çağları nerede beylik biliyor. O çağda nehme günah var. O kim size buloriyalık hak veriyor. Bir neslin ömrünü köydürmek. Bu günahını götürüp bilecek adam yok abi. Şu korkokluğun hem bence şu tayin ediyor. Yalanın onun o triyege neşe yatkınlığı hem de terbiye olması şeyle oluyor. Yo molimler arkalı neşane okuvçulara öğrettiler ha. Yani o adam ayıp geçmeli. Ben onam bilýän, yani öz okal mektebimde o şol nemäni satan paylan molimleri bilýän ha. Ente hem diýri bolsalar cezalandırılmalı olurum. Minne şu zatları aytman bir soňuna goýup görse, ente aytmady gat kendir adamlar şu hakikat gatı ağzı diýip ben başta sizden ötünç öýräp aýtdym. Yani bunu bu hakikat bilen yüzleşmeden bolmaýar. Sizin bazı gidecek yeriniz yok. O köp kişi oğlukya da bakın ne halk ağaç diye o çörüm vurun etmen şu vurunları diýen bir ýerde. Sizin ağaçlığın kevamına edip berýäs. Biz barıp çörek beren denen o bermän bu goýtuk ersiz yeni açtım. Onu birem ýaňy ýagypdyr. O şo taýda galyp bejermelik edin derdi. Men yani emir guly. Men prezident del ya başka bir neme del. O meni işe alýarlar, arda ýaldan çykarýarlar. Men galjak yok, galjak diýip bilem o. Olur ýaly hukumum yok. Ne siz şu ýaýanlar, şu zatlar aklyň ýeten okmy siz? Ne ben sizin kelläňiziň demesiň jüýjankdan ulu dällerini ne özüňiz suwut edip oturýarsyňyz. Şu ýaýanda atlaryňyz bilen. Siz hem şo mektepleri oturan oğlanlar ýagyýlarsınız. Yo neme var? Ine sapara ýene bir zat aýdyn. Sovetler wagtyndan o başlap aýdyn gaýta. Geçen bir illeşimiz hem aýtdy öz aramyzda gürleşende. Şu o multifilm diýerler aýna. O kartun diýerler ýa-da nemede. O Türk nemesinde çizgili film diýerler. O belki hazırki görýän nesil bilýän däldir multifilm nämeline. O ine Amerikan kina o deňeşdirip görýän köneleri seretdim. Şo taýda
Şu multifilmin içinde önümçülük var arada, fabrikler var arada. O sahnalar şonun ýaly yerlerden geçýär. Yani analiz etmek, deňeşdirmek barada geçýär. O Sovet Ors, yani Orslar nemesinde näme geçýär Sapara bilýäňizmi? O Ivanuşka Duraçok dip bir neme var. Onun Krasny Şapışka dip Gowa, gowa erwet. O gowa adam erwet adam. O şol nemäni görkezýär. Bar analiz şo, yani şonu görüp yetişen çağalar neme kodlanýar da. Ýine şu ogry diýsen, o ogrumuş diýip gidýär. Sen başka neme ýok, saýlap bilen oklar. Şu gowa, şu erwet. Başka nemesi ýok, analiz ýok. O taýda gaty kän zat deňeşdirýärler nemede. Gün watarynkyda. O. Kemine sen gaty dogry demäni bir manily demäni galdyrdyň da. Ne bilgi çağan yaşına göre almalı demeyeni almalıdır. Ne son giyiciktirsen almadı kıynanışıyandır. Hat giyiciktirsen hat kıynanışıyandır. Onun belli bir yaşına geçsen o zatları öğretiyorum olayanlardır. O çağa şu belli yaşlarında gupku yalaktır. Hem de bilgini sorup alayandır. Berip bilden olayandır. Yani yaş gittiğince 30-40'a varanını sen öğretecek zaten yok. Altayın içinde dili öğreniyorlar çağlar. Birinci, üçüncü, dördüncü klastaki çağlar. Biz 18 6 yaşımıza ayda gelende, öğreniyorlar da. 18 yaşımıza gelende İngilizce yani 4-5 yılda demettik de ornaştırdık doğru edil neme yağlak o düştük. O yaşlık dediğin oradan 6 ayda derdi. 3 ayda derdi. Hem de zaten verilen vakti var. Şunu muallimler bilen ok bu zatlar. Pedagoglar bilen ok. Bilip anlasına geçiyorlar. O ideýäňiz, berip bilýäňiz mümkinçiligi de ýok diýdi. Yalan, ýok bolsa taşlap git. Saňa çağla aýlama. Wyjdanyň nähilek demedi ýa. Bu aýlan statlar kimine? Bu ýöne biz urun edýäsde. Bu nebet ölçek görsem milletin tragediyasi. Yo şunu neme var yine Sapara yine beylek taraf var bu işin. Şunu bilip ova okuunu okan nemelerim var yurdun daşında. Yine bize hiç ýyly değişli däl seretsen bizim bir professiýamyza da bir nemämize de dengelenip gyzyklanyp ýören zadymyzam däl aslında. Ýöne şonu seretsen görünüp dur. Näme o aýdlanok şu zat. O näme üçin olar aýdanok. Ýine bilýän adamlar men Şo mektepleri utoran, şonun muallimleri, şo muallimler, bağışlar, şo muallim, tahkiye geyip demedilen adamlar şolar. Yok, gaty gowy bilýär. Sä ugry. Näme diýär, ýöne başga bir ýurda gidip şoňa peýdal boljak bolup. Helak bolup ýörler. O taýan bar. Millet tolarına, gutarına şeylerek bulmalı kemine. Yine neme vardı Sapara yine Dünya Sağlık Kuraması'nın Türkiye'deki o nemesi, ağzası Türkmen. Onu bilýäňiz mi? Bilýär midiňiz? Yok, bilemem. Türkmenistan'da o korona barada bolup geçen zatlar näme? Biraz çıkıp aýdyp bildi mi? Hiç ýyly o siyasi ýeri ýok da bunyň aýdyp biler. O Türkiye üçün o vekillendirilen o sağlık kuramasının nemesi ağzası Türkmen. Anan varsınız iyilleşler. Adını aýdyp durmayın. O gözläp tapın yine Türkiye değişli Dünya Sağlık nemesine. O barlaň şo taýda iň ýokary nemelerde gelýär. Öz utansın. O çıkıp o iň ağzından o bir korona barada bir maslahat veren yer var mı? Başkalarının üstüylenen berip biler de. Ya? Yani şu genete tadı şu taylı olsa şunlarlık buluyor. Pasport ne değeri değmelidir. Şunun için Türkmen hiç yerde değeri geçenlerdir. Bu alımam şudur. O bayam demesem adam hatamına uğrayan yeri yok Türkmen'in. Beynen sağım şeyler. Dedim Türkmen
Yo, bizim Türkmen yöne sapara yine täze Türkmenistan'da bu zatların hemmecesi de üýt gömeli hökman suratda. Hökman Şoň surat üçin üýt täze gömeli o Türkmenistan bizim şonuň üçin o neme diýäs işleýäs. Biz o Gurban ulyny aýryp o ine diýip o düzelmeýär. Gurban ulyny aýyrmagan bir işin esasy böyle däl. O Gurban uly ýol ugry, ýoluň üstünde o aýrylar. Yani Gurban ulyny tutup duran adamlar var ha. Yani olaram hiç il ahal bilen değişliği yok yani. Owo. O ikisi ahallı olup biler yani. Onun arkasında duranlar ahallı değil. Şu adam bir o görüp o aydıp bilen adam var mı şu vaqta çelle? Yani Türkmenistan'ın pullarını o kimler çıkar ya? O näçe çıkarıptır? Kimleri ya? O yegenler deyip o görkezýäs. Şu taýdan başlamaly yani. Yegenler o kicicek bir böleni ya 1% da yetenok da olaryň ýýän pullara. O indiki gepleşiklerimizde ýa-ni şol aýdyryň aşanlaky nemeler bar. O bijan başlyklary, ornwatarlary, o finans, ýa-ni Ministerstvo finans, onuň zampiretler bar. Ýeke. Ne halk şolary tanımalylar. O owryň ullar şolardyr. O eýleklenki hiç towusdur. Ýa-ni eýle ulleýende de şoloň ýanyna. O bijeden geçen denen näme tak göýüňi getirmem bilýänler sen. Özüm ähli eýle önümçüligi özü böwetdir. Şo böwet bolmady, on böwetdigini bilýärler. Bu onda da işleş bir nemet görünür. Öde bir ýerde şolong ady çykýan derler. Takdan aňyrtyn oýnaýarlar da. O eýlek o samsyga da katymjyk getirip bererler. O kostümler şolar getirip berýän eken daşary. O galstuk, o köýnek, o ýerpilok neme şolar ýalak. Gitar, ýani muzyka çalýan neme getirip bererler. O Gurban uly öz kostümlem saýlap bilen ok, ýani pikir ediň şo derece. O ýeňil kelli ahalla şo ýetýändir. O kadar loň bilen ýa-ni kıtlyk metelpek bolýan ekenne öň şeýlerek diýip demezdiň. O ýöne oýduň nemesi başga ol. Perden aňyrsynda o neler bar. Ödem ýa-ni bilmedim. Näile gudrat bilen ödürün atlaryny tutturman nemetmän şey bozurlup nemet bilýärler-de. O akıllı bolmaly, tampygam bolmaly. Edýän atlaryna gaty düşünýän adamlar bolmaly. Şol atlary akly ýetýän adamlar tampyk adam bolmaly. O biz bir ýerli ýa-da halkam diýe munymy isin diýerler diýer. O. Ine şol ýa-ni dewiz lozung bardyr. Şoloň lozungudur. Baştan şu birje gurulanyň şu birjan başlygy kim bolan bolsa, ýa şolaryň ykbalyny ýydarlan. Ne sizden haýyş, ne ykdysadyatçylar. Şolaryň karýeralerine teredin. O özleriň nirelerde şolaryň çağalar nirede, başgalar nirelerde nämişläp görünýärlerini görürsüňiz. Türkmenistanyň içinde birem ýokdur. Köpsi daşyndadyr. O firmalar, fabrikler, zavodlar bardyr. Öýleri, nemeleri hemme şu daşyndadyr. O köpden diplomat bolup görünýärim kendir bunun için. O ýa-ni daşarky diplomat ýa-ni nemesin 70-80% öňkü targaçlardyr. Hallardan başlap beýleklerine çen. O soň näde dip bolýar ýa-ni? Zatlary bilmeli. O halk o bilmän biler ýöne. 30 ýyldan bäri jurnalist diýip o gezip ýörenler näme diýär? Jurnalisti boş ver, neme temine. Ne seni minister finans we belleýän bolsa. Kim birinciden awtak ilmiň bilmiň tejriben neme bolmaly. Şeýlem. Bilýän adam bolmaly. Bilmeýän adam bolsa sen o da ködürüm etmeliler. O bardyň, taňa etdirmeýän bolsalar sen adaňa çykarsın.
Dünýäniň hem ýerini şundala. O yine o bir ildeşimiz yine neme var arada sonra ya da Gapur var arada. O bir zatlar aytıp geçin diye vatan ol diyen bir ildeşimiz yazıyor Sapara. Ben hem meclis var arada birdaýdan şu oku yani Türkmen milletinin oku da mektep diyelim ya da başlangıç orta mektep. Şonu ösürmedik. Sizin yol başyňyz kim bolsun, Gapurov bolsun, Balşowy bolsun. Şonu ösürmedik. Yol başyňyz sizin yol başyňyz däldir. O da hiç birine yani ölenem bolsa, nemedenem bolsa, gowa adam zat diýeri bolýar. Türkmenistanda jynlykça peýdasy bolmaly däldir, bolan däldir sebäbi nesil yetiştirmeyen yolbaşı däldir. Sizin düşmanıdır. Yani halkın düşmanıdır. Sebäbi nesil. Yani ben näçe bar aýtdym. Näme üçin Türkmen mektebi, Ors mektepleri gowuşup böyle kesine olmalı. Ors etdi bolsa okey. Sen öýde ýurdumda sen mektebiň näme üçin Ors mektepden ýarşa da ýok. Sen ýolbaşa, döwlet ýolbaşy. Şuda da akylyň ýetmeýän orta taýda näme işiň bar? Ya, Sapara. Ben mesele şey çözülendi. O diýmek o hiç bir zat hiç halkyň elinde däl. O halkyň hem hawary ýok, o biljek bolýanlara ýok edýärler, ýok edýänler hem ýene de halkyň içinden çıkan o Türkmenler ya da şu toprağın adamları diýeli. Buların şu an bir aýyrmadyk bolsa edip berýärdik. Ortadan gaçyk gaýdym ýok, genemedem ýok. Otuzga çykdyk ýerimde öýrenip boldy. O edip biljegimde şu adam bilýärler. Aýyňda başyp bölür ha. Şonu birden başka etjek adamym ýokdy. Onu da düşünýärler. Ay şular diýär ýene de on birlen ölür diýdi. Biraz güýment bildek bolýar diýdi. Şey diýerler. Bular entem yüzley pikir edýän bolmaly. Gaty ýüzler. Türkmeniň tragediýaları şo taýdadyr. Onuň bu zatdan içinde her birinin içinde özüňiz bar. Aýna seyretip görseňiz özüňiz görüp duransyňyz. Bu başgaça ya kakan ejeňi garrasaň görürsiň. Ya iki tane adam günahkar bolup bilmeýär. Bunça tragediýaň demesiň içinde iki adam bilen bunu ýapyp bolanokda. Ne bulan bir neme bolsun Sapara ýene. O täze Türkmenistanda siyasi ve sosyal taýdan üýtgediljek o zatlaryň gurrun ine şu problemalary o sanadyk. Bularyň o siyasi bir nemeden o çeşmelenen bolup biler ýöne. Iň soňunda nähil sosial nemäni bozup turda. Soň aýlanyp öldürip ýene siyasi nemede bozukluk dowam edýär. Soň çarhyalak o aýlanyp durýar. Beterleşe aýlanyp dursa da bir gowy da ýyzyna gidýär. Täze Türkmenistanda şu zatlaryň hemmejesini o düzelip biljek o akylda akyldalygymyza ynanýan Sapara onu. O görüp bilýän bolsak o düzelip bilýän bolmaly biz buna. Dünýäde Sapara ýuwaş-ýuwaş o tamamlasam boljak. Bolýar. Ýylleşler gaty görmän, biraz gatyrak diýen olun ýöne hakykatdyr. O şu ýalan ýer bar bolsa da çykyndan aýdyn. Ben nemäňde imzama taýyn. Ya şu aýdylýan zatdan bir ýerinde ne mollumlar, direktorlar ne o da kafederalar şu zatdan ýalanlygyny suwud edip bilýän bolsaňyz gelin çykyn garşymyza ben sevgilerini gurduşaýyn. Bütün soramalar taýyn ýalňyş ýer bar bolsa. Bolýa Sapara sağ olun. Bundan soň nowatda Halmurada bar nesip bolsa Halmurada o çağırayın. Şol bir wagtda da biz arkada da gatykän işler alyp barýas ildeşler. O işlerden sypyp bilsek ekrana çykýas. O içiňizde de bar bolsa höwesli ekrana çykyp o pikirlerinizi, düşüncelerinizi aýtmak, o çykyp bilersiňiz ýene bu
Halkın Sesi kanalı. O halka peýdaly boljak gürrüňlere o aýdylmana. O ruhsat veriljekdir ona maýdaly. O halkyň ziýanyna bolan zatlar. Yok, Ya da özünü PR edecek bolup, ya neme edecek bolup görenler üçün neme Aa. yok. Biz ol PR bilen işim yok. Yani problem ne şular yalak yani büyük bir problem meseleler bilen fikrini demeğe bağ olsa baş üstüne. o Soruňuza jogap berip biler gerek bolsa. bolýa sağ bolun Sapar ağa, ildeşler size de sağ bolun. Olya ta oğlun iyilişti. Sağ ol. Görüşelim.